Salam dostlar. Meniň adym Meret. Eger öýüňizde çok bar bolsa, size gurulmajak hekayamdan sonra ol ýere bolan garaýşyňyzy üýtgäp biler. Men gorky filmlerini gaty görän. Kiçkämem ejem kakam ýatandan sonra olardan izleýän gorky filmlerini görýärdim. Elbetde ondan soň bolsa ýerden içen ýatyp bilmezdim. Iň köp gorkýan filmlerimin biri hem ruhly filmlerdi. Hatda etaj aýlarda ýaşaýan üçin hem gynanardym. Käşke howlulyda ýaşasadyk. Sonra biziň öýümiz hem gorkunç wakalar bolup geçer diýip pikir ederdim. Arzum näçe ýyldan soň hasyl boldy we munyň biderek zatlygyna göz ýetirdim. Şu wagtga ýaşap beren öýümizde göçenmede intak bir hepde bolupdy. Indi hem arzu geçmýäli howlulyda ýaşaýardyk. Elbetde gorkunç zatlar bolar öýdüp garaşamakdym. Çünki ruhly hekaýalaryň ýalanlygyny biljek derejede olardım. Ejem we kakam bir guramanyň gurnan lotereýasynyň gowy bir syýahat bilet tutdular. Lüks bir gäm bilen 15 gün o ýurtdan bu ýurda gezjeklerdi. Bu bilet lotereýaň iň uly sowgatdy. Aslynda ejem bilen kakam olar ýaly gymmat syýahaty asla gitmezlerdi. Onu da ilki başda arada galdylar. Biletler 2 kişilikdi. Men olar bilen gitjek dälim. Ejem we kakamyň andyrmak üçin indi 17 ýaşadym. Indiki ýyl ýokary kujaýyna başlaýan. Ogluňyza ananaýyň. Indi meniň ulalarym kabul ediň, diýdim. Meni makulladylar. Şunlukda ömrümde birinji gezek uzak wagtlap öýde ýeki özüm galypdym. Öýümiz 3 gatlydy. Iň ýokarda 3-nji gat bar, ýagny meniň otagym. Ýokardaky kiçijik kapyny açaňda üçegi girýäňiz. Üçegiň näýlerdiň öň bilemokdym. Çünki merdiwan bolmanyň sebäpli hiç çykyp görmedim. Ejem bilen kakamyň hem giden güniň agşamdy. Olary ýola çetmek üçin ýerlen turupdym. Agşam naharny men ýatyp galdym. Şol sebäpden hem giýjäň ýar aşykdan oýandym. Turup bir zatlar ýeýinip durkam üçekden sesler gelýänini eşitdim. Ýöreme sesine meňzeýärdi. Ýöne intäm ukuda bolan üçin o diýen düşünmänim. Sessizce dinledim. Hawa, çyndan hem biri ýörýärdi. Eýdinden bir sırtylma sesi geldi. Kimdir biri bir zat çekip süýrýärdi. Tisginip gitdim. Soňra da kiçiräk gordan jyryň şykırdamasyna meňzeş sesler eşidilýärdi. Düşegimden zyňlap ylgap aşağı gata düşdüm. Öýrukly bolup bilermi? Samsyk pikir hem bolsa ylgap barýakam aklymda diňe şol pikir bardy. Aşağı düşenimden soňra ullan dem alyp täden dinledim. Oda gararykdan hiç de eşdilen okdy. Polisiýa jäňetsem käm diýip pikirlendim. Ýöne bu köne buraydy. Ýokarda olarak gortyçan ýa-da tagtalaryň ýognama sesi hem bolup bilerdi. Polisiýalar geleni hiç tapmasalar, ejem hem kakam bu wakany bileýse, "Hany bolupdyň-a? Ýaňmur birinji günde öýde sesler eşitip polisiýany çağırypsyň" diýjeklerdi. We elbetde maňa bolan namlar köýjekdi. Polisiýany çağırmakdan boyun gaçyrdym. Emma gorkýanym üçin ýerden içen ýatmadym. Diňe ýokary indiňläp oturdum. Öýde ýeki özüm 15 gün nädip geçirerkäm. Tomus Tenjalşyndan boşa turma däl kiçirek bir markede ýarym salkyn işleýärdim. İşim saat 4'te oturýardy. Öýe gelemde üçegi çykyp bir zat bolmandyrmy diýip seretmek ýüregime düwdüm. Ýöne ol ýere nädip çykarkam? Bizde merdiwan barmyka? Bar eken. Garajda kiçirek bir merdiwan tapyp bakymjak otoguma getirdim. Boy üçegi açylýan gapy aýetdi. Gapyny açdym we kellämde içerik seretdim. Üçegi ilkinji gezek görýärdim. Diýmek ejem kakam hem bu ýere hiç çykmandyr. Hem mer ala tozan bolup durdy. Çünkilerde ululmöý kerepler bardy. Düýp taraplar has garanky bolan üçin görnen okdy. Telefonumun sırasyny açyp ol ýerlere tutdum. Bu ýerde adamyň barlygyna degişli hiç işaret ýokdy. Belki de şol wagt o diýen oýanmanym we düşümde sesler çyndyr öýdüpdim. Üçegi görenimden sonra ahyra injallym. Indi alat etmek manysızdy. Hatda öz-özümi ruhlandyrmak üçin gorky film gördüm. Filmi torandan sonra da ukladym. Bütün gece hezil edip ýatypdyryn. Ýerden oýananda aklymda diňe ertirlikde näme ýetem käm düşünjesi bardy. Ertirki gün hem şular ýaly aladasyz geçen üçin üçek durmuşymdan dol çykypdy. Has dogrusy men şeýle pikir etdim. Dinç günler markete gidemokdym. Ýerden ören giç oýandym. Aşağı hatda hajatana giremde çyrat ýanyp durdy. Belki de öçürmek ýagyndan çykandyr diýip durkam ýalpylap duran bir ýüzü gördüm. Bu nerden çykdyk ha? Alyp seretdim. Gaty gymmat adam meňzeýärdi. Bular ýaly gymmat ýüzüň ejeme degişi bolmagy mümkin däl. Birden ganymyň doganyny duýdum. Meni adamdyr öýtdim. Ýogsa al giýje çökde bir zenan bardymy? Men ýatyrkam ýerine gelipdir. We hatda bu gezek ol öýüň içine hem giripdir. Ýöne üçegi ýekije girişmeň otogumda. Men oýandyrman biriniň ol ýerden girmegi ýa-da çykmagy mümkin däl. Muňa şol wagt kanagatlanar jogap tap bilmedim. Diňe samsyklyk diýip bildim. Öýde bary bir ogurlanjak zat ýokdy. Onda da men bakymjak taşda göregi seretdim.
Hemme zat yer berdi, ýa-da ýalňyşam kam. Ýüzüge ejeme mihman gelen bir ýer gaçyryp bilermidi? Onda da ma bu hajatanan bir hepde bermeli oýnýadym. Bular ýa ullakan rizig hökman görerdim. Intek düşünmänim. Ýöne bu işte bir terslik bardy. Bir plan düzdüm. Emma bu meniň eki özümiň başarjak işim däli. Iň ýakyn dostlarym bolan Oraz bilen Kerime jaň etdim. Ören wajyp mesele bolandygyny aýdyp, giýje bizde ýatmaklaryny haýyş etdim. Dostlarym gelende bolan wakany görüň berdim. Kerimleriň bir garnaşy gysylja bolup işleýän eken, ýüzüň suratyny alyp oňa ýiberdi. Ol elime alyp görmesem bolanok, ýöne ýokary hilli. Bu ýüzük almazdan we seňjigiň bütün üniversitet töleglerini ýapjak derejede gymmatly diýipdir. Omar ilki meniňle oýnatdy. Bu habardan soňra ol hem geň zatlaryň bolýanyny nanny. Giýje saganyň epesi giýjikmesine garaşdyk. Soňra da plany ýerine ýetirmäge başladyk. Meniň kiçijek bir ştatywim bardy. Öňürti telefonumdan YouTube programmasyndan göni aýlym açdym. Soňra da telefon ştatywe ýerleşdirdim. Merdiwandan çykyp kapyny açdym. Üstünde telefonum bolan ştatywy çökdi goýdum. Çökde çıra ýokdy. Ýöne aýnadan syzýan aýyň şöhret içeriğini az da bolsa görmegimize ýetjekdi. Ne bolsa ikinji plan. Her ihtimalga garşy aşağı gata düşdik. Göni aýlym meniň kompýuterymdan görmäge başladyk. Aradan bir sagatdan köprek wagt geçdi. Gözüme ekranyndy. Ýöne hiç tat bolanokdy. Ýöne şol bir ýere seredenimiz üçin üçümizden hem ukuymy tutupdy. Bir ýol tapmalym. Gutoynyň oýnasak okudan açylar diýip pikirlendim. Otoguma çykdym. Oyunu aljak bolup durkam üçükden bir ses geldi. Demim tutup dinledim. Ses ilkinji giýjedäki aldyr däldi. Onda da ol ýerde hökman bir hereketlilik bardy. Oyun taşlap başygylyk bilen dostlarymyň ýanyna algadym. Aşak çönde seretdim moýlaýyn ikisiniň hem gözleri ýumukdy. Gün ayakta ýatyp galypdyrlar. Ýoşadan oyunyň üçükde biri bar diýdim. Üçümiz hem birlikde ekrana seretdik. Gözlerimiz geň ajalyk bilen ulaldy. Üçükde bir gara zat hereket edýärdi. Gapa ýakyn däldi. Gyrak oly bir ýer dedi. Omar, bu meniň pikirimçe zanana miňden ok diýdi. Ýöne üçük gaty garan bolan üçin şol wagt on saýgarmak mümkin däldi. Enni üçünji plan. Nolki polisiýa jaň etmek. Gözümizde ekrandan aýramda okdyk. Üç kişi bolanmy sebäpli gorkamda okdyk. Ýöne bu adam ýa-da senen ýaragly bolup bilermidi? Howlyny işaret etdim. Daşarda jaň edeliň diýdim. Şeýlelikde bir zat bolsa bakymjak ylgap gaçyp bilerdik. Yakınlarda polisiýa merkezi bar eken. Nolka jaň edenimizden 4 ýaşman soňra 2 san polisiýa gelipdi. Howla biziň bilen ekrana seretdiler. Olar hem inni üçekde biriniň bardygyna şaýatdy. Kömek gerekmi ýa-da gerek däl diýip soraşdylar. Polisiýanyň biri kömege garaşyp durkak elimizden zypdyryp bilerdi. El çyralaryny ýakdylar. Teresaplylyk bilen öýe girdiler. Bütün wakany YouTube'da göni aýlymda tomaşa etjegimiz üçin gaty begenýärdik. Biz filmlerdäki ýa sahna bolar öýtdik. Emma olar ýal bolmady. Üçege çykmak üçin ulanýan merdiwan şol ýerde taşlap gaýdypdyk. Polisiýa şol ýerden çykdy. Ekranda ilki el çyrasynyň ışıgyny, soňra da polisiýanyň biriniň kellesini gördük. İçerisi bütünle ýagtylandy. Edil çuňkda bir adam gymyllaman durdy. Öňünde bir sumka bardy. Polisiýa, dron ýerinde otur, başyň elleriň arasyna lik gyrdy. Adam hiç de sözlemän diýlen etdi. Onda üçekdäki adam kimdi? Has wajibi ol ýerde näme işärdi? Polisiýadan alan maglumatlarymyza görä ol adam şäheriň iň ussat ogrusy eken. Baýlaryň öýüne girýärmiş. Gödüňe göwher ogurlaýan eken. 10 ýyl mundan azal biziň öýümizde bu ogurynyň gyýjykdy ýaşaýan eken. Adam gyýjyksini her mehmançylyga gelende öýüň ýanyna agaçdan üçegi girýän eken. Diwaryň içine gizlin bir ýer ýasapdyr. Ogurlan göwherläriniň bir bölegini şol ýerde ýüşürýärmiş. Geljekde bu işler taşlamaga karar berende ýüşüren göwherlerini satyp başga bir ýurtda täze bir durmuşa başlajakmyş. Emma bir giýjede ogurlyk üçin gelen bir baýyň öýünde tutulypdyr. Näçe ýyllap turmady eken. Jezasyny geçen hepde tamamlapdyr. Türmeden çykandan soň ilkinji denişkem ýüşüren göwherlerini ziyaret etmek eken. Ýagny biziň öýümizden üçegi. Adam her gezekde üçekde az mukdarda göwher alyp soňra da satýan eken. Hemmesini bir gezekde sataýsa, hökman mafiýanyň habar boljak eken. Retmezi ýaly hajatanada tapan ýüzüň hem şol adama da işleken. Şol gece göwherler almany gelende meýdan etmek isläpdi. Adam şäheriň iň ussat ogurusy. Bütün durmuşyny başgalarynyň öýüne girmek bilen geçiripdir. Şol rahatlyk bilen çökden biziň öýümüze giripdir. Bu hajatana edip meýdan edipdir. Belki de ýüzü hem şonda gaçyrypdyr. Ejem bilen kakamyň keyip gaçmasyn diýip bütün bolan wakany olar gelenden soň görüňlerdi. Elbetde gaty geň aldylar. Asyl wakany olar ýokka geçiren üçin gaty gynandylar.
we asla da men öýde gözüm taşlap gitmejeklerine and içdiler.